Hemmesi salam dostlar, men Ataşka, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü video film dünýäsiň ýatdan çykmajak 4 sany film hakynda. Eger romantik komediýa halayan bolsaň, Coming to America. Eddie Murphy'den altın klasika. Baş şahryman şahlada akim pul var, güç var, hyzmatkar var, ýöne bir zat ýetenok. Hakyky söýgü. And engaged by royal decree. Şonuň üçin ol Afrikadan çykyp New York'a gelýär. Where will you find such a woman? In America. Öz kimdigini izleýär, adat adam ýaly ýaşaýar we adat adam ýaly işleýär. We hakyky durmuşy ilkinji ýerde görýär. I feel like a complete idiot. Film dolu Eddie Murphy'nin gülküsü 80-nji ýyllaryň gyzgyn atmosferasy we gülküli arlan romantika. Our city of hope. IMDb rating 7 bolan Coming to America film üçin çykarylan sypdaýjy $28 milyon bolup film ýerde isdi $280 milyon. We're in New York now. Let us dress as New Yorkers. İngilizce yer hem Eddie Murphy bu filmde bir näçe kesbi bir wagt oýnaýar. Eger ýeňil ýürekdöş we go film gözlerini olsaň, Coming to America hökman watchlistine goş. Eger dogrusyny aýtsam, Everything Everywhere All at Once. Bu film kelläňlaşdyrýar. Ýöne içindäki bolýan wakalar ýüregiňe ornaşar. And you. Baş şahryman Evelyn adaty bir kilýan dukanyň eýesi. Pul ýok, iş hem kelläňär derejede. Maşgalasy bilen hem hemişe stresde. I can see where this story is. Birdanam bum. Älemiň içinde özünden başga da bir näçe öl bardygyny öğrenýär. Şondan soň film multiverse, gülkü, aksiýa, duýgu hemmesini bir ýerde jemleýär. Across the multiverse. I've seen thousands of Kung fu var, däl sahnalary var. Ýöne arasynda şeýle we maşgala duýgusy hem bar. Özüňi birden ümitini duýarsyň. IMDb ratingi 8, 7 sany Oscar, çolur sany ýylyň Ingo film saýlanan Everything Everywhere All at Once film çykarylan çykdaýjy $25 milyon. all the places I could be. Bir şey yok, bu filmde ömrünün rolunu oynayar. Action sahnalary bolsa Jackie Chan stilli, salt arasında döredüjlükli. I'm one of the fools in another universe. I'm here because we need your help. Bu film kelläňde doğrudan meniň başga versiýalaryny bam kadýan soragy ýoşuk bilen döredýär. Bu film düşündürip bolmaýar, diňe görmeli. Everything Everywhere All at Once hökman watchlistinde bolsun. Bu film DreamWorks Pictures ve Universal Pictures tarapyndan düşürilen Gladiator. Film erkeklik, ar namus we ar arzulara daýalylan. You do have a name. My name is Gladiator. Baş kahraman Maximus Rim imperiýasynyň iň güçlü generaly. İmperator oňa ýar, halk oňa hormat doýar. Ýöne bir günni hemme zat elinden alınýar. Bir general, bir gul, bir gladiator arena çykýarlar we diňe diýip almak üçin adalet üçin söýüşýärler. IMDb ratingi 8.10 raş olan Gladiator 5 sany Oscar, şol sanyna Ingo film saýlanýar. Guys, Bu filme çykarylan sypdaýjy budjet $103 milyon. Russell Crowe bu filmde legend bolýar. Bu film diňe söwüş däl. Bu film adam ýykylsa da näde dik durmalydygyny orkadýar. Eger söwüşli we ýatdan çykmajak film isleýän bolsaň, Gladiator watchlistine goş. Ratatouille. Bu film Pixar Animation tarapyndan düşürilip, soňra bolsa Walt Disney Pictures tarapyndan çykarylýar. Bu animasiýa diňe çağırar üçinler. Bu film arzu, batyrlyk we menmen başar bilen diýen duýgu barada. Baş kahraman Remy adaty bir sıçan. This is me.
ol dünýäniň iň gowy aşpazlarynyň biri bolmak isleýär. Paryjyň aşganalary, gizli nösürmek we uly arzuwlar, hemmesi gülkünç, ýyly we ýürekden. IMDb rating 8.10 bolan Oscar bayramynyň eýesi, şol bir sanyna iň gowy animasiýa saýlanan Ratatouille filme çıkarlan çıkaýjy $150 milyon. I don't want to eat garbage, Dad. Iň güýçli söz bolsa, her kim aşpaz bol bilmez. Ýöne gowy aşpaz islenik gerden çykyp biler. I don't really know. Bu film aşkana barada däl, bu film özüne ananmak barada. Eger ýyly, akylly we ýatan çykmajak animasiýa özlerini olsaň, Ratatouille hökman öz boş listine oş.